Salam aleýkum, salam aleýkum. Hormatly podpisçikler, hormatly Türkmenistan watandaşlary. Karoçe, bu gün ne menее interesnyý temalaryň biri, daže oçin interesnyý temalaryň biri. Birinji 17-nji sammit Rossiýada, Moskwada. Ikinji tema тоже немало, как это называется, Halkara forum Magtymguly Pyragy adynda Türkmenistanda geçirildi. I şu günki temamyz şo. Hormatly podpisçikler. Bakaly adamlar toplanan ýok. Karoçe, сделаем так. Bu SNG forumynda takoý temany kozgadylar, takoý temany aýtdy i muny aýdan Lukaşenko boldy. Потому что, сейчас sekundu. Потому что zatda okkupasiýada köp kaldygy üçin şo Moskwada geçirilen sammitde SNG-da muňa право этого дали, да, чтобы как как бы neme diýdiler, ну, как бы хозяин вот это вот şo günki мероприятияның zady söz hakky şondaty, да, он предложил кое-что, hazir hemmämiz вместе послушаем, да. Hawa, Serdar Berdimuhamedow gitdi bu ýana. I Türkmenistanda halkara forum geçirildi. Halkara forum geçirildi. I meselere prosto kanda geçirildi. Hawa. Karoçe, obo wsem etim şas budim govorit. Aleýkim salam. Aleýkim salam. Я здесь. Здорово, короче, да, Али? Sag bol, brat. Спасибо. Motiwator, спасибо, да, это и şu ýazanyň как раз и maňa motiwasiýa beredi. Начнем с того, что Berdimuhamedowy, Serdar Berdimuhamedowy kandy провожать etdiler şo sammita Türkmenistanda. Это нечто с, с чем-то. Давайте вот так скажем. Нечто с чем-то. Почему так? Потому что я не знаю. Вот давайте sizler комментировать ediňler. Как его отправляли zada, провожали Türkmenistandan geçiresler 15. 14. sammita Moskwaga. Так, bir sekund. Поехали. Президент Сердар Бердымухамедов отбыл с двухдневным рабочим визитом в Российскую Федерацию в целях участия в заседании Совета глав государств СНГ, проводимом Грослам. Видно, да? Вот так его провожают. Грослам şuny tanyşlam Reşit Meredow. Вот этот вроде бы замминистр Туркменистана. Вот они как провожают. Как ребенка, блин. В Москве. A näme üçin Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow ýok bu ýerde? Че, он особенный, что ли? Поехали. В международном аэропорту Ашхабада главу государства провожали официальные лица. Совершив перелет до Москвы, президентский авиалайнер приземлился в аэропорту Внуково-2. Главу Туркменистана встретили... Ну, короче, здесь все ясно. Здесь все ясно. Вот так, вот таким образом Курбан, Сердар Бердымухамедова провожали Moskwaga. Bu Moskwaga bardy. Ava. Men опять-таки повторюсь, Лукашенко şo Sammit SNG 14 owa правооткрыватель, да, как бы Белоруссия berildi Лукашенкога. За что, почему ему дали вот это, да, церемониянын zadyny? Потому что оккупацияда şu 41-45-te köp kaldygy üçin hawa berildi. Давайте послушаем Лукашенко neme dedi именно şo sammitde. Внимательно слушаем. Содружество должно постоянно присутствовать в мировой информационной повестке. Мы едины в оценке многих событий, влияющих на развитие не только региона, но и человечества в целом. Говорим об этом на разных площадках, но, к сожалению, зачастую порознь. Надо чаще объединять свои голоса в один голос СНГ. Этот голос должен звучать полную мощь и приводить к конкретным действиям, особенно сегодня. Мы являемся свидетелями глубочайшего кризиса международных отношений. Как говорил президент России, он необратим. Могли бы мы раньше представить, что какая-либо страна будет запрещать въезд к себе генсеку ООН? За годы существования состав Стоп. участников СНГ изменился. Приостановили членство или... Стоп, я неправильно ýerini aldym. Извиняюсь, очень извиняюсь. Подождите, сейчас, секунду. Вот она. Нет. Секунду. Извиняюсь, вот она. Geçiresler. Поехали. Самому Содружеству. Сила ведь в единстве. Важно вместе выступать против незаконных односторонних экономических ограничений. Они сегодня касаются не только Беларуси и России. Под угрозой вторичных санкций находятся фактически все страны Содружества. Второе. Противодействие насаждению чуждых экстремистских идеологий, попыткам вовлечения граждан в противоправную, в том числе террористическую деятельность. Предлагаю поручить исполкому Содружества активизировать обмен опытом между правоохранителями, которые специализируются на вопросах кибербезопасности. Очень опасное направление. Третье направление. Достижение технологического суверенитета на пространстве СНГ. Конечно, задача сложная и амбициозная. Западные правообладатели новейших технологических решений отказываются делиться своими достижениями. Не гарантируют сопровождение и обслуживание уже закупленных законным образом техники и оборудования. Это касается и здравоохранения, что чудовищно. Поэтому нам жизненно необходимо внедрение в производство своих изобретений и разработок. Нужна собственная компонентная база. Теперь на выходе neme dedi? Давайте вместе и прокомментируем. Hormatly подписчиклар, hormatly Türkmenistan watandaşlary, bu sammitde Serdar Berdimuhamedow именно şu sammite gitdi. Hawa, 14 sammite. Теперь смотрите. О чем он говорит? Neme diýip oturan? В первую очередь, да, sanksiýa goýup oturdylar bizlere. Hawa, bizleriň pul beren zatlarymyzy hem обратно beren ýoklar diýip, да? Понимаете? Во-первых, давай не с этого начнем, с терроризма, да? Терроризм. Terrorizm diýende geçiresler да. Вот öz hakyny talap eden adama bular şunaka ýerlik asyp bilediler. Bilesizlermi? Düşündiňizler? Kazakstanda ýadyňyzlarda bolsa январские события, да, Kazakstanda boldy. Şonda nime dedi? Hakyny talap edip çykan halka kim gelip zat etdi? Kimi goýberdiler ODKB? Soldatlar goýberdiler. И Kazakstanyň halkyny ODKB atdy. А эти люди, вот все с чего началось январские события? Именно Benzin benziniň bahasyna bahasy göterildi. Şondan ateşlerini gitdi. I halk köçä çykdy. Vsё, hwatit, çölümize geldi, gidiňler dediler. Понимаете? I stolknoweniýalar boldy. Gördi diktator, da, vot это vot başarmajagyny ODKB-ä çagyrdy. ODKB geldi, aty gitdi hemmesini. Bilesizlermi? I bular, bular iminno hazir adam, halk aýaklan, aýaklanan ýagdaýynda, hawa, dawayte şoňa garşy naçnýom wot ODKB, budem pomogat drug drugu, my že diktator, wot diktatory, da, klub diktatorow, blin, hawa, daway bizler şu zada kakiý-to bolan ýagdaýynda kakiý-to mery budem prinimat. Ine premym, primoý açyk aýdyp oturan zady. Sanksiýa nime üçin goýulady bulara? Потому что çeloweçeskiý prawa. Ponimaýte? Ogurlyk pul, ogurlyk pul bilen bir zat satyn aladylar bular özüne. I Ýewropadan aladylar. E bu Ýewropa bermedi aýdatdy, ogurlyk pul bu dedi. Düşündiňizle? Hawa. A Serdar Berdimuhamedow oturyp, ha, o-o. Samyý içinde wažnyý şu gün äde oturan zady Türkmenistan uje bu zady öde oturanda kiberbezopasnost dedi. Internediňiz ýok-a şu gün Türkmenistanda. Internet ýok-a. Wot eto uje uje çäre görüp başladylar bular. Internet bolmy diýýän. Düşünesizlermi? Absolýutno bolmady internet. Потому что muny uje şu forumda aýtdylar. Düşündiňizler? Ine şu forumda aýtdylar i muny uýgulamaga başladylar. Erte biri gün uje başlady. Bize bizlerde uje bolup oturan. No başga ýerlerde hem başladylar. Içinde nime? W первую очередь YouTube platformasy. Это kiberbezopasnost, YouTube platformasy, TikTok platformasy, Facebook, Instagram, понимаете? Öz Instagramyny, daway özümiziň Instagramymyzy aýdyp oturana bize özümizde bolsun şu zatlar. Düşünesizlermi? Hawa. Hazır Türkmenistanda YouTube bar, no kanaka YouTube bar. Bizleriň görüp oturan YouTube ýok. Düşünesizlermi? Özleriniň razrabotat edeni bar. Razrabotat diýende köp zatlaryny kysytlap alyp, ony hem alma araşdyrama, ony hem izuçat edemem bu waprosy. U bile naşot i этого men otdelno bir efir edemen. No samое bilesizlermi, içinde plaçewnyý, wot bizlere hiç kanaka peýdasy bolmagan zat, это то, что bular oturdylar i načeli vsё realno bilesizlermi, splaçiwatsa edip başladylar. Wot i kak vam skazat, protiv svoýego naroda. Öz halkyna garşy bular splotitsa edip oturdylar. W lýubom sluçaýe budem tolko drug drugu pomogat. Hawa. I bularyň etjek işi ODKB kurulyp oturan ýene bir zat, nu bizler kak by neýtralny da, no vse rawno sto ýa wam 100% wot men sizlere şu ýerde az görkezemen, što Putin w lýubom sluçaýe hawa Türkmenistanyň içinde bir zat bolan ýagdaýynda kömek etjegini şu diktatorlara. I muny açyk-açyk aýdady. Každy forumda, každy pri každyý wstreçi açyk aýdady. W lýubom zatda. Bu Putin wsegda pomogal, podderžiwal diktatorow. Düşünesizlermi? Teper smotrite. Bu foruma gitdi, bu forumdan geldi. Hawa. No opýat-taki Putin w lýubom sluçaýe kak by kak skazat ne podderžiwal by da, ýene hem ynanmady. Absolýutno ynanmady. Hiç kime ynanmady. Neme üçin muny aýdyp oturman? Bütün Türkmenistana soň geçiresizler meni. Po nedawnosti wot wçera, wçera bizlerde bukvalno тоже zat geçdi, forum geçdi. Halkara forumy geçdi i u üç Magtymgulynyň 300 ýyllygyna karoçe bagyşlanyp forum etdiler. I Putin hawa bir giden ýurt geldi. Hawa prezidentleri hawa. geldiler, Kazahstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Tajikistan. Hawa, bir giden pul seçdiler. Prosto, prosto wyýožywatsa etmek üçin dünýäniň öňünde i özüniň bywşiý SNG-niň öňünde wyýožywatsa etmek üçin goskaznadan konkretno millionlary saçdylar. Hawa. I şu ýerde bir prosto ünüsiňizi çekjek zat, Putin karoçe w lýubom sluçaýe hiç kime dowerýat etmedi i tim bolýe Berdimuhamedowlara. Garaňlar, men skažu tak wam. Bütün delegasiýa bütün delegasiýa maşyn berdiler. Hemmesi ak maşynda geldi. Hemmesi. Kromi Putina. Dawayte prosto posmotrim. Pažalsta. Görüpslam. Çornaya maşina. Özüniňem как вот эта maşyn называется? Pažalsta ýazsaňyzlar biledirun adam bar bolsa markasy ýadymdan çykdy. Blin, забыл я имя, да, его? A, пожалуйста. A, garaňlar. Остальные все, пожалуйста, ak maşynla geldiler. Tacikistan. Tak, дальше kim? Kim bu bizlerde? Uzbekistan, ak maşyn. Tak. Kirgizler, ak maşyn. Все, короче, кроме Путина, Kazahstan, ak maşyn. Hemmesi, hemmesi ak maşynda geldi. Bir Putin, только Putin, Aurus, Aurus, во, спасибо, Aurus, Aurus da geldi öz maşynynda. И, понимаете, Путин до такой степени он боится, да, что, во-первых, öz maşynynda geldi, и это очень дорогая перевозка, да, birinji maşynlar gaýdady, samolýotda грузовой bort bilen, soň özi öz samolýody bilen gaýdady, da. Это дорогое удовольствие. A muny kim kim töledi? Не своего кармана же, dogrumy? Вот этот перелет оплачивать ededi. Это, как всегда, налогоплательщик lar, да, halk. И плюс к этому, да, bize вроде бы, да, Туркменистан по этому, да, он должен был арестовать, да, как бы, bu Gaga suduna berilmeli, muňa zat goýuldy Putina. Но он этого не сделал и не сделает Serdar Berdimuhamedov, потому что ну, bilemiz, чем это может закончиться. Атомный bir zat bilen gelip Aşgabady вообще Türkmenistany beboşda edediler, короче. Разнесут. Теперь он приехал, он 100% не доверяет türkmen hökümetine. И толкнул, короче, речь. Давайте послушаем, что он сказал там. А? Что он там сказал, просто вместе послушаем. Это просто бара, это смешно, блин. Ну да. Уважаемый Сердар Гурбангулы Гулыевич, уважаемые дамы. Путин постарел или же, блин, он gözi görmedi В чем проблема, блин? Или просто aýdy bilmedi, не выговаривать edip bilen ýokmy? Familiýasyny, adyny. Мои господа, друзья, Международный форум «Взаимосвязь времен и цивилизаций. Основы мира и развития», приуроченный к 300-летию со дня рождения мыслителя и философа, поэта и общественного деятеля Махматкули Фраги. Eşitdiňizlermi? Mahmatkuly. Mahmatkuly Fragi. Ну, Слушаем дальше. Сегодня в современной Вот men başda şuny görende, я думал, он ошибся, да? Может, сейчас исправит, да, дальше больше aýdanda. Но давай смотрим дальше. Мире является весьма актуальным. Махмуд Фараги заслуженно считают великим гуманистом, основоположником туркменской поэзии и литературы. А произведения Махмуд Кули, его богатейшее творческое наследие по праву входят в золотой фонд мировой культуры. Махмуд Кули Блять, кто написал ему этот текст, бара? Руки обломать, блядь. Махтумкули, блядь. Был одним из первых, кто раскрыл красоту туркменского языка во всей его полноте и разнообразии. У него был уникальный поэтический стиль выражать мысли кратко, но при этом емко и афористично. Многие его изречения, что называется, ушли в народ, стали крылатыми фразами, пословицами, поговорками. Книги Махмуд Кули не только читали, их хранили дома в качестве священной реликвии. На что хотел бы обратить внимание, особое внимание. В годы Второй мировой войны, как говорили в Советском Союзе и как называли эту войну, в годы Великой Отечественной войны, в письмах на фронт туркменским бойцам их родные цитировали стихи поэта, старались ободрить воинов, вселить в них смелость и отвагу. Процитируя одну из этих фраз: «Идут под сенью праведных знамен все наши племена со всех сторон». Сочинения Махмуд Кули были переведены на русский язык. Достоверно известно, что сам поэт довольно долго жил недалеко от Астрахани, в селе Фунтово, где с конца 17 века и поныне компактно проживает туркменская диаспора. В 2019 году там появилась школа имени Махмуд Кули, построенная по инициативе Гурбангулы Меликулиевича Бердымухамедова. В самой же Астрахани установлен памятник Махмуд Кули. А в сентябре в Москве в торжественной обстановке был открыт бюст этого выдающегося поэта. Далеко опередивший свою эпоху, Махмуд Кули никогда не останавливался в творческом и духовном поиске и всегда стремился к познанию и истине. Силой своего гения он сумел предвосхитить будущее своего края и народа. Своим творчеством Махмуд Кули неизменно взывал к чистоте, справляются новые мощные центры экономического роста, финансового и политического влияния, прежде всего которого является и Россия, и все представленные на форуме страны выступают в духе философских подходов Махмуд Кули за более справедливое распределение благ, за Все, мужик, посмотрите на него, блин, на его взгляд. Что с ним, ребята? Благ за последовательную демократизацию международной жизни. Убеждены, что всеобщий мир... Короче, Путин, все, старый он. Gözi görmedi. Может, линза takady. Harplary görmedim, я не знаю. Sakynyp sakynyp oturan. Но все равно, да, он, чем bizleriň diktatorlara garanda, он намного продвинутый, и он постарше Гурбангул, да, и, ну, чуть-чуть, как бы, men не симпатизирую, да, но он начитанный, он более политкорректный, да, или я не знаю. Вот. Теперь garaňlar, он прочитал все, все ништяк, вот. И он здесь и говорит то, что в любом случае men sizleri поддержу, в любом случае, diýdi, hawa, в любом случае. И, а диктатура näme kanaga случай dan gorkady, когда halk aýaklanady, hawa. Понимаете? Вот, вот только şondan gorkadylar. И они сейчас на данный момент, ine şu forumlar. Делается для чего? Чтобы э, сказать друг другу. Bir zat bolsa, bratan, halkyň aýaklandymy, все, я есть. Tajikistanyňky он голимый diktator. Как Таджикистан независимый bolandan bäri этот Имомали Рахман a oturypdy. Ölmedi hem o. Понимаете? Как и вот этот белорусский батя, блядь, батька, который bir aýagy görde, но ýene owa, давай, бля, братан diýdi, будем, owa, кибератака diýdi, terrorizm diýdi, ýene sanksiýa bizlere goýupdylar. Owa. Кстати, men şuny hem aýdyp öteýin. Sanksiýa näme üçin goýadylar? Вот пример, mesela пример, вот недавний пример дан. Geldi Kärizowa, Geldi Kärizowa, он выиграл дело, и ООН обязать etdi Türkmenistany выплачивать 7 milliardy Geldi Kärizowyň семья syna, Geldi Kärizowlara. Eger-de в случае отказа e, bermeseler şu puly, просто-напросто e, огромный счет lary bar Berdimuhamedowlaryň. E, Germaniýada, e, Dubaýda, Dubaýda emes, Germaniýada, европейский ýurtlarda e, любой bir ýerde просто заморозить edip bilediler şu счет uny. Понимаете? Это, это не 7 миллионов и не 70 миллионов и не 700 миллионов. Это 7 миллиардов, это огромные деньги. Şonuň üçin э, это, так скажем, kätde bitta удары э, Geldi Kärizow etdi. Чем я его и поздравляю. О, men рад, просто клянусь, просто безмерно рад. Просто şunday урон, это, это отлично просто. Теперь, чего хочу я сказать, да? Они боятся санкций, потому что bularyň puly, любой bir диктаторyň puly, они там в Европе. Häzir bular что делать начали Berdimuhamedowlar? Köpräk Dubaýa, owa, Katara gidip başladylar. Они, olar indi puluny Katarda, Dubaýda goýmaga başladylar, понимаете? Очнулись, но bir hem puly durupdy olaryň Ýewropada. Ep-esli milliardlary ýatypdy. Понимаете? Ну, inşallah, они будут выплачивать именно Geldi Kärizowa. Так, едем дальше. Forum. Forumdan uzaklaşmaly. Men şu ýerde что заметил, да? Смотрите, bizleriň aly büwüneçe, давай не это, а давайте с этого начну. Forumda oturanlar с чем столкнулись? Bilesiňizmi? Лизоблудство, bilen. Göt ýalakalary bilen. Вот не постеснялись şunaka adam goýmaga da şo forumda и просто давайте посмотрим, да, и э, дальше вместе прокомментируем. Если я засла, я буду читать. Owa, э, в тот раз э, agşamky efirde э, недовольство köp bolan, извиняюсь, okamadym. Bugün будем исправлять это э, şo пробел ymyzy. Будем читать и wagt bizleriňki okymyz и будем комментировать. Hormatly watandaşlar, hormatly подписчик ler. Слушаем. Саммитde э, Kazahstan, Kyrgyzstan bütün bütün э, СНГ и başga döwletlerem oturan просто охерели. От чего охерели? Давайте men sizlere э, поставлю. Послушайте вы сами тоже охереете, блядь. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli, çuňňur hormatlanylýan Prezidenti Arkadagly Gahryman Serdarymyz, hormatly halkara foruma gatnaşyjylar! Ine, bu gün 5000 ýyllyk taryhly Türkmenistan döwletimizde türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan ynsanperwer syýasatynyň saýasynda türkmen halkynyň beýik şahyry, Gündogaryň meşhur akyldary Magtymguly Pyragy, Gördüňizler-de, ýanda adamlar oturypdylar-a. Başga döwletleriň işo Palestina oturanda zatda oturypdylar. Perewodçik bilen oturypdylar. Bular az 5000 ýyllyk dedi ya bizleriň taryhymyz. Hazir şu oturyp ine şu prost içine syçdy geçiresler mende. Içine syçdy 5000 ýyl taryhymyza. Magtymguly hanlara garşy ýazan goşgulary bar. Bileslermi? Hawa. Kula kulluk etme diýen adamlaryň biri. Bular protivoreçledi oturtdylar. Magtymgulynyň ýazan zatlaryna. E 300 ýyllyk bularyň e, kätde forumy e, Magtymguly adynda açypdylar. Bu kätde foruma adam çagyrdylar. И вот так обосраться, что ли? Вот как obsирает, понимаете? Bütün dünýäge Türkmenistan halkyny, bütün Türkmenistan döwletini, owa, bizleriň taryhymyzy, 5000 ýyllyk taryhymyzy, owa, obosrali, всё, bizler, bizler mundan soň ýalakalyga geçdikmi diýip oturdylar. Bu ýanda oturanlar şokda, o, перевод oturypdylar, не поняли, я вам отвечаю, говорю. Az mesela отрывкасында görkezemen. И это ничего. Когда bu gepini gutarady, вы просто послушайте, что она говорит. О. Секунду. Doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli tutulýan toýlar toýlara ulaşýar. Ýüzüne garaňlar. Gördüňiz mi? Вот смотрите. Видите вот это? Это переводчик. Он слышит, он хереет, lebini dişli oturan. Ana вообще zordan durupdy, gülmekden beri bara. Просто gülesi gel oturan, bol oturan zada. Hemmesinde переводчик oturan. Это, это Palestina. E yok Arap Emiratlar geçiresler Arap Emiratlar oturupdylar. Хереют, блин. 5000 as 5000 as ýyllyk taryhymyza sıçotdylar geçiresler meni. Dünýäniň çar künjeginiň doganlyk dostlukly Bir minut. ylym, medeniýet, sport, daşky gurşawy goramak we ýaşlar syýasaty ugurly halkara taslamalarynyň Türkmenistanyň çäklerinde üstünlikli durmuşa geçirilmegi bolsa, ata watanymyzyň halkara giňişliginde eýeleýän ornuny has hem belende galkyndyrýar. Şeýle dabaraly pursatda Ya dur. dur. 20-den gowrak taryhy, tebigy, medeni we Stop ýazuw stop stop. Вот он. özbaşdak, erkin, garaşsyz döwlet gurmak, bir döwlete gulluk etmek, erkana ýaşamak, zähmet çekmek, bir supradan bol bol rysgal gazanmak barada eden arzuwlary doly hasyl boldy. Munuň netijesinde bagtyýar halkymyz asuda we abadan durmuşda erkana ýaşaýar, döredýär, gurýar. Şol bir wagtda çuňňur hormatlanýan prezidentimiziň taýsyz tagallalary bilen milli mirasymyzy gorap saklamak we halkara derejesini beýgeltmek babatynda ýurdumyzda alnyp barýan ummasyz işleriň netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzyň 20-den gowrak taryhy, tebigy, medeni we ýazuw ýadygärlikleriniň UNESCO-nyň halkara sanawlaryna goşulmagy Просто хереет oturyp bara. Просто bara в, ш- в шоке, блядь. Чё, чё, чё она несет, блин? Дальше. Bu guramanyň bilim, ylym, medeniýet, sport, daşky gurşawy goramak we ýaşlar syýasaty ugurly halkara taslamalarynyň Türkmenistanyň çäklerinde üstünlikli durmuşa geçirilmegi bolsa, ata watanymyzyň halkara giňişliginde eýeleýän ornuny has hem belende galkyndyrýar. Şeýle dabaraly pursatda milli mirasymyzy gorap saklamak we halkara derejesini beýgeltmek, türkmen halkyny bütin dünýä tanadan Magtymguly Pyragynyň eserlerini halkara giňişligine giňden ýaýratmak babatynda edýän bimöçber tagallalary üçin gahryman milli liderimize mertebesi belent hormatly prezident Bele-belent, бля, ух. Это позор. Garaňlar. Просто kalı gutarmady bara похвала. Bilesizlermi? Prezidentimize tüýs ýürekden alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý Sen. Бля, давай дальше. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belent başlary elmydama aman bolsun. Halkymyzyň, döwletimiziň röwşen gelejegi üçin alyp barýan il bähbitli, tutuş adamzat ähmiýetli işleri mundan beýläk-de rowaçlyklara hem-de üstünliklere beslensin! Köp sag boluň! Vot tak forumy obosrali pered wsem mirom. Vot tak. I ýeşo bilesiňizmi kim bu? Bir sekund men sizlere aýdaman kim bu, это кто эта женщина? Na международном форуме Nasionalnyý komissiýa po delam Ýunesko. Bu hatyn Türkmenistanyň i vot tak my net net ne my my prosto stanovimsya swidetelimi da halkymyz hawa to što bizleriň üstümizden vot tak drugiý nasiýa drugiý strany smeýutsa hawa gülüp otyrdylar üstümizden. Pažalsta Ýuneskonyň men prosto elementarno aýdaman Çarjowda krepost bar. Köne Dünýä bazaryň ýanynda Komsomolskide, oba Komsomolskide. Taryhy miras. Taryhy miras şo Çarjowdaky. Nimşede oturtdylar? Kerpiç zaw şo kreposti alyp oturtdylar dany kerpiç zawoda kerpiçe ulanyp oturtdylar. Alyp oturtdylar bir gyradan gazyp alyp oturtdylar. Eto çto? Gde on zaşiti Aşgabatdaky ili Marydakymy? A Çarjow? A o taryh emezmi? A? On bolşe weka tam stoit, bolşe weka o. Ýüz ýyldan köp ow, durupdy. Amma ýok. Çarjowyňky girmedi oňa. Git Sakar Saýat taraplara, Kerki taraplara git. Neçem bitte taryhy miraslar bar. Hiç birini zaşşat et, hiç biriniň Eý, dinozawr aýagynyň, dinozawryň aýagynyň yzy bar Köýten dagda. Köýten dagda dinozawryň aýagynyň yzy bar. Şo ýana nä lesnitsa koýuldy, nä turizm bar bu ýana. Wap absolýutnyý sadadan ýok how. Ýunesko alyňlar şony ýa k çortu. Eto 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 dinozawryň aýagynyň yzy dinozawr how. Öz boluşyna duran. Alla razy bolsun Köýtendäki Köýteniň halkyna owa tüýs ýürekden minnetdar şolara. Alla razy bolsun. Barasaň Köýten daga dinozawryň aýagynyň yzyny görmäge saňa ýol görkezedi. Saňa kömek ededi balonyň ýarylsa zat etse. Şu ýanynyň halky. Şu ýanynyň halky edip oturan şu zady. Ýokara çykyp bilmeýän adamlar klinus-da oturtmanda eşek, at berediler. Prawda, koneçno, bir manat, üç manat, dört manat, hawa. Şolar beredi, şo at bilen çykadylar. Kana lestnitsa, kana turi taryhy miras o, dinozawryň aýagynyň yzy her ýerde ýok. E bar bolsa dört-beş ýerde bar. Bittesi hem bizleriň Köýten dagda. Ýok. E absolýutno ne interesuet это их o. Bize oturypdylar onlaka çup çupa-çups ýalydron bittesini koýupdylar bara ližet po polnyý. Hawa i Arkadagymyza şöhrat ýigrimete miras ýigrimete emes Türkmenistanda bara gir Çarjowa gir Lebap welaýatyna men saňa görkezemen neçde taryhy miras bar was это ne interesuet o bilesizler потому что Çarjow i Taşauz O olara karamydylar. O ýandaki 360 öýlelerimiz bar. Awa prosto amanat durupdy o zatlar o. Amanat duran o. Hiç kanaka bitta kakoý-to sement sürten ýoklar o, ştob on ne svalился ili što-to, ponimaýete? Тоже wekami stoýat o. Köneürgenç. Pažalsta, sidýat i wrut bütün dünýäge o. I ýeşo kak çupa-çupsy ýalan tak ýalydylar bara. Hudaý bar ömründe blet neýse. Tak, ýedim dalşe. Prowadili ih. Smotrite, men koýe-şto pokažu wam da. Dla waşego ponimaniýa, hormatly watandaşlar. Hormatly meniň podpisçiklerim. Proanalizировал, da, koýuşdy. Bu Türkmenistan novostnoý portal kanaly. Здесь и Watan habarlaryny hem gördüm, i Türkmen portaly hem gördüm. Türkmen portal, kstati, men ine Watan habarlarynda haly bu habar çykan ýok. Watan habarlarynda ýaňky halkara forumy berilmedi. Soň Türkmen portal kanaly bar bularyň. Türkmen Türkmen portalda korotko Putiniň aýdan sözüni aýtdylar i prosto ob etom forume korotko şest minut aýdyp geçdiler. Prosto wskolz aýdyp ötdüler. A wot etot Türkmenistan novostnoý portal wyrezki postavil da, narezka etdiler, pažalsta da. Bir giden narezka etdiler. Smotrite, men prosto aýtjak zadym, Pakistanyň prezidenti Putin, Uzbekistan, prezident Tajikistana, tak, bu ýaňky dura demeýin da, wot eti ýalakalaryň biri, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kazahstan, Kyrgyzstan, karoçe, hemmesini koýdular. Şu ýerde, şu ýerde turetskiý, turetskiý zat ýok. Türkiýeden gelen, kak ete, diplomatymyz ýok. No, men tapdym. Hawa. I men uweren, imenno şo turetskiý diplomatyň turetskiý diplomatyň zadyny koýmediler. Men bolее чем uweren. Erte может çykar bu Watan habarlarynda obrezka narezka narezka dediler. I turetskiý diplomatyň imenno şu aýdan sözüni koýmediler. Men bolее чем uweren. Hormatly Türkmen News, Hronika Türkmenistan, Azatlyk Radiosy i wapşe göremiz şu zady. Oni postavit ili net eto. Dawayte posmotrim eto wideo. Men turetskiý mediadan tapdym muny. Hawa, bir sekund. I dawayte poslushaýem. Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, uluslararası hukuku hiçe sayan İsrail'e ve Filistin'deki katliama sessiz kalan ülkelere tepki gösterdi. Filistin haritadan silinmek isteniyor dedi. Uluslararası yapıların dünya için artık yük haline geldiğini belirten Kurtulmuş, yeni küresel sistem ihtiyacına dikkati çekti. Filistin halkı haritadan silinmeye çalışılmaktadır. İktidardaki Netanyahu ve çetesi insanlığın tüm değerlerini ayaklar altına alarak bölgeyi kan ve ateşe boğmakta, uluslararası hukuku ve insan haklarını hiçe saymaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Gazze şeridinde yaşanan katliamı bu sözlerle anlattı. Küresel sistemin soykırımı durdurmakta yetersiz kaldığına dikkat çekti. Kurtulmuş, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlenen Mahtumkulu Firaki Forumu'nda konuştu. Uluslararası kurumların sorunlara çözüm bulamadığına dikkat çekti. Yeni küresel sistemin kurulması çağrısı yaptı. Uluslararası yapılar ve kurumlar artık dünya için taşınamaz bir yük haline gelmişlerdir. Bundan sonra önümüzdeki bu çok kutuplu dünyanın oluşacağı bu dönemde hep beraber özellikle Türk İslam dünyası burada bir masa etrafına geldiğimiz dostlarımızla birlikte yeni bir küresel sistemin, yeni küresel kurumların, yeni küresel ilkeler ve yaptırımların vaktinin geldiğini ilan etmeli ve bu yönde çalışmalarımızı artırmalıyız. Kurtulmuş, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un ev sahipliğinde düzenlenen forumda Türk dünyasına da çağrıda bulundu. Önce bölgemizde, sonra dünya ölçeğinde adil bir küresel sistemin kurulması için seferber olmalıyız. Tarihi ve kültürel bağlarımız bize her alanda işbirliği yapma imkanı tanımaktadır. Вы переехали в другую страну. И Teper, hormatly watandaşlar, men na polnym serýoze sizlerden sorap oturman. Sizler pikiriňizçe şu türk diplomaty nime talady? Numan Kurtulmuş Numan Kurtulmuşyň aýdan zadyny şu Watan habarlarynda koýup bilemike? Hı? Koýup bilemike? Aýdyp bilermikäler şuny? Mence ýok. Sizler nimede pikir edesizler? Ýazyňlar kommentariýada. Теперь давайте прочитаем, да? Почему-то нет. Давайте men сперва закончу, да, с чего я начал, и потом kommentariýalara обязательно geçemiz и как конкретно будем обсуждать. Что еще men ýene nimäni gördüm men? Смотрите. То, что Türkmenistan вот новостной bularyň новости alyp baryşy это просто ни о чем. Понимаете? Men sizlere простое сравнение görkezemen да. Элементарное сравнение görkezemen, чтобы вам было понятно, на каком уровне работает наш новостной, Türkmenistanyň новостной portallary, новостной zatlary да. Во-первых, haly şu wagtaça şu zady Watan habarlarynda bermediler. Watan habarlarynda ýok. Теперь, ikinjiden, вообще оперативно işläp bilmediler. Абсолютно оперативно işläp bilmediler. Şu nime şu kanalyň ady? Türkmenistan новостной portal bu orusça beredi bütün habarlaryny. Garaňlar. Я вам покажу просто, да? Смотрите. Bu Kyrgyzystanyň prezidenti. Давайте послушаем, что он говорит. Бүгүнкү иш чаранын урматтуу катышуучулары, алгач Түркмөнстан президенти урматтуу Сердар Гурбангулиевич Бердымухамедов дүйнө кезген бакшы дербиштердин Перевод ýok. Перевод ýok. Dogrumy? Bizleriň сосед imiz e'tirof etishni istar edim. Bugungi konferensiyamiz xalqlarimiz o'rtasidagi birodarlik va hamjihatlik rishtalarini mustahkamlash Перевод ýok. Özbek doganlarymyzyň prezidenti. Gazagystan. Топырағы әлем руханиятында орны бар тарихи тұлға. Сондықтан ЮНЕСКО ақын мұраларын әлем жады атты Перевод ýok. Едем дальше. Кто еще у нас остался? Давай вот самого ненавидящего, да, вот президента Таджикистanyňky. Мехоҳам шарик будани худро ба арзи сипосе ки ба муъта Перевод ýok. Перевод ýok. Dogrumy? Теперь men sizlere başga bir kanaly görkezemen. И этот канал, bir sekund. Так, где это? Вот она. Смотрим. Баку ТВ. Баку ТВ. Азербайджанский. Bu forum bu forumy Türkmenistan Türkmenistan gurnady, Türkmenistan etdi. Bütün запись ler Türkmenistanda. Türkmenistan hökmediniň elinde, Türkmenistanyň mediasynda. Dogrumy? A еще перевод etmediler, Watan habarlaryna bermediler. Просто ýaňky türkmen portala berdiler да, türkmen новостной portala berdiler. Теперь смотрите, это Баку. Баку ТВ ру diýip ýazan kanal. Смотрите, что он сделал. Возможность сотрудничать на самых различных сферах жизнедеятельности. Numan Kurtulmuş, türk. Перевод сразу gidip oturan. Это и наука, экономика, техника, культура, искусство. Это важно, важно с точки зрения единства нашего. Окей. Başga kaýsyny alamyz? Одна из тем, которую я хотел бы затронуть, это существование скрытых заговоров, направленных на э, разобщение и создание вражды между исламскими конфессиями. Это Э, zat Islam Respublikasy Iran Iran perewod srazu gidip oturan perewod bar hoti buny bu forumy organizowat eden Türkmenistan düşündiňizler Понимаете? Вопрос, который должен быть учтен всем исламским сообществом. Понимаете? Bu forumy Türkmenistan hökmedi etdi. Türkmenistan etdi. Haly perewody ýok. Gören gördüňiz stegde. I Watan habarlarynda ýok. A başga dünýäniň başga ýerlerinde bar. Baku TV-de bar. Baku TV-de bar. I Azerbaýjanyň wrode bu prezidenti ýokdy bu ýerde. Ponimaýte? Wot naş Türkmenistanyň mediasynyň boluşy. Düşündiňizlermi? Hormatly Türkmenistan halky. Bizer bizeri feodalizm alyp gidip oturtdylar. Bizerde wapşe nowosti deseň eto nol prosto netu nol demeli. Düşünesizlermi? Wot ona wot eto dokazatelstwo wam. Wot prosto wot men aýdyp oturan sözümi obosnowuýu ponimaýete? Это вчера было, блин, вот сегодня уже Бакуда с переводом на русский görülip oturan. Baku TV ru, na ruskum demek da, ru. Понимаете, orusça aýdyp oturdylar. Okey, sen türkmençesini perewod et хотя бы. Ýokmy seniň özbek perevodçyň, ýokmy seniň kazak perevodçyň, kyrgyz perewod, hemmesi sosed, iran perevodçy, ha? Ýokmy türk perevodçyň? Ýok. Oni ne umeýut delat. I, i şu hemme zadyň içinde men prosto haçu dobavit k etomu, ko vsemu etomu. Oni şu forumy etdiler. Okey. Inanyňlar maňa halk bähbitli zat ýok bu ýerde bu forumda. Absolýutno ýok. Nol prosto. Почему? Ни о чем это. Просто собрались, hawa, bular za vaş şot, türkmen halkynyň şotyna wyýožuwatsa edip otdular Berdimuhamedowlar. Bilesizlermi? Türkmen halkyna, türkmen halkynyň puluna Berdimuhamedowlar wyýožuwatsa pered wsem mirum. Düşündiňizler? Sizleriň puluňyza. Sizler Tursiýalarda, Rossiýalarda, Rossiýa gidip urşa gidiňler, graždanstwo aljak bolup, Tursiýada işlejek bolup, kaçak galyp, kaçak kaçyp ýüräp, gorkup, beçeleriň koýup gaýdyp, azap görüp ýüreňler, a bular ine onaka forum etsinler i wyýožywatsa etsinler bütin dünýäniň öňünde. Bizler Magtymguly özleri Magtymgulynyň ýazan zadyny okasaňyzlar, Imенно şunaka çudik klounlara bar ene şunaka diktatorlara karşy duran adamlaryň biri Magtymguly. Ponimaýte? Proçitaýte, zulum edene karşy duruňlar diýen adamlaryň biri. Bular berut owa. I wot tak. Ýeşe ene ony kitek UNESCO-nyň inakasyny koýupdylar türkmen bitta hatyny. Pozzorit bizeniň 5000 ýyllyk taryhymyzy. Düşünesizlermi? Çütle aýtma, klýunus bara hiç zat demeseňizler şu hiç zat demesek, erte bir gün şularyň öňünde o şu pygamberimiz dedi. Aýdady şu, aýtdyrady şular bara. Bu prosto geçiresizler-de, men biraz mas emotsionalnyý adam. No eto fakt. Eto tak i ýest, hormatly podpisçikler. Давайте прочитаем комментарии. А что он сказал? Так. Начнем сначала, что ли? Давайте. Комментарий Амазакян. Алейкум салам. Вообще для народа ничего хорошего. Конечно. Алейкум салам, брат. Всем добрый вечер. Вечер добрый. Аурус, да, да, Аурус машинта. Gowy, gowy, Айджак. Gowy, Айджак. Не понял, конечно. Айджак это... Айджак, не могу. Так. Брат, все, Бердымухамедов, как монарх в Туркменистане. Да, он считает себя таким. Приземлить etmeli ony, да? Братан, ты правильно говоришь. Благодарю, брат. Скажи мне, скажи лайк мне. Пожалуйста, лайк basyňlar. Пожалуйста, поставьте лайк. Я вас очень прошу. 93 человека и 17 лайков. Пожалуйста, это бесплатно. Просто нажмите его. Я вас очень прошу. Здравствуйте, дорогие друзья. Хасами Узбектар Хоттуни. Vay Şerefsiz. Шавкотджон. Брат, ты читаешь чат. Сейчас вот Мердан Аширов читаю, брат. Нет, брат, я здесь живу. Насчет Кирязова, Кяризова, ему никто ничего не должен. ООН сказал, ты должен, дядя, значит, они должны. Я все понимаю, браток, я здесь живу, я все понимаю. Да, я все понимаю, не надо. Ты мне ответь, братан, на мои комментарии, пожалуйста. Давай, пиши, братан. Что ты несешь? Я... Ты что несешь? Я тортик несу. А, я понял, да, да, Ну, понял, да. А это женщина. Это женщина, представитель ЮНЕСКО, да, от Туркменистана, которая подлизывалась и позорила нас, да, что мы реально. У нас это всегда так было. Надо исправлять. Näme indi, bizlerde всегда вот так было и все, что ли? Не надо, что ли, исправлять? Dünýäde, dünýäde bary bizi okanokmy? Dünýäden, dünýäden bäri bizi okanokmy? Düşünmedim. Все смеются над... Все смеются, но что поделаешь? Жалуются или сказать некому. Говорим, не поддерживайте. Хотите сказать, давайте мы вас поддержим. Это элементарно и просто. Закрыли этот завод, браток. Какой завод, браток? Какой завод? Ты откуда, брат? Из Туркменистана. Да, Эвезов Бяшим. Я из Туркменистана. Респект. Благодарю, брат. Браток, я тебя давно смотрю, очень давно смотрю. Спасибо. Спасибо, то, что подписался и смотришь, следишь за событиями. Minnetdar, брат. Tahyr, Tahyr, Ahal, Marydakylar, Pers, taryh, taryh, Ahal, Marydakylar, Pers, taryhynda galma miraslar. Даже, даже şon diýen desek, okey şon desem, perslardan kalmış zatlar. Nimaly taryhy miras. Çarjowuňky taryhy miras. Taşauzyňky taryhy miras. Marynyňky hem, Aşgabadam, также Balkanam. Потому что под одной крышей, черт возьми, granicanyň içinde bizler. Baýdagymyz başga emes bizleriň. Pasportymyz hem bizleriň türkmen. Понимаешь? И это неправильно. И это неправильно. То, что Çarjowuň taryhy mirasy miras emesmi? Taşauzyňky emezmi? Garamaly, ätmeli, wrut sidýat vsemu miru. Bizler bilemiz hemmämiz o. Kak eto vsyo delается, kak tam i deluýut o. Tak, ty praw brat. Spasibo. Ne nado eto ne nado bratok. Ne toropis, zavtra budet na vseh kanalah. Oçin nadeyus, ya haçu posmotret kandy bolady. Vot segodnâ prokommentiroval, da, zavtra posmotrim kak budet, da. Kak ya govoril ili že po drugomu. Potomu çto ne, potomu çto net w sledah dinozavrov niçego pro turkmen. Da i da ni w çem net sleda dedi. Vse istoriçeskiye kirpiçi govorât, çto ne bylo tam turkmen i eto protivoreçit politike. Blin, maňa garaňlar, Ilýa Nýuman, ýa tak skažu, da, Türkmenistan topragynda duranmy, hawa, kirpiçi, kirpiçow wrode by tam üçde-dörtte kalamyz bar, kirpiçden, da, kala emes, eto zdaniýalarymyz bar, ostalnoý wsýo bizlerde pahsadan, i eto naşi delali. Şonuň üçin w lýubom sluçaý şo bizleriň topragyň içindemi, eto naşe. Wsё şitaýtsa. Turetskiý diplomat oçün zanit, on gonýaýt türkmen w Stambul. Da, ýest takoý. Izwini, nas internet wyrezaýet, naşa strana wyrezaýet internet, my ne možem razgowariwat normalno. Wsё, imo ulanyp ýöräpmiz, da, poçemu i dalşe budem ulanamyz imo, daže undanam konçennyý programmany ulantyradylar, poçemu, znaýete, potomu çto wozraženiýa ýok. Halk ne goworit, wy ço ohereli çto li blin, owa, kanaka vpn bile, kanaka whatsappy engelleme demedik süre, demedikçe, bize ene şunaka konçennyý programma i internedimizi prosto bermediler i wsё. Bizleri obratno feodalizme itelediler. Мы не можем нормально razgovarivat. Пожалуйста, по интернету, да? Ýok, я не понял. А что он сказал? Пожалуйста, заново напишите. Полный formatda ýazyň вопрос, я отвечу. Нет, конечно, я не твой вопрос. Говорю же, нет, конечно. Okey, Merdan Aşyrow, pişi. Wrode уже soňuna geleberdim. Pravda vsegda glaza kolýet. Vse, vsё ravno ty winowat za to, çto govoriş pravdu. Da, hakykaty aýdan adamy dokuz obadan kowupdylar. Men bilip çykdym bu ýola. Ya budu govorit w lýubom sluçaýe. Erkin aka nime? Aka nime? Erkin aka nime? Alişer meniň adym. Erkin garaýyş. Swobodnyý wzglýad da orusçasy. Ali Rıza. Wot kak-to wot tak. Adym Alişer. Nam zdes žit ne daýut, dyşat ne daýut. Çto podelat? Çto podelat? My že lýudi! Bizere bu hakky Allatagalla berdi emezmi? Hakkyňy aldylarmy? Dyşat ne daýut, elini aýyr. Poýdi spraşiwaý. Raboty netu, poşol häkimliýe, hawa. Sel tam zadynyň öňünde, hawa. Sidi, tam maňa iş tap berinçäňizler. Golodowka obýawit et, ştob bersinler iş. Ponimaýeş? I eto twoýo prawo. Oni gulýaýut, oni žiwut, oni driftowat edip ýöräpdi Berdimuhamedow. Ine munaka millionlyk forumlar edip ýöräpdi. Seniň puluňy seçip ýöräpdi. A sen, owa, ne daýut, a, u, plakat, zaçem o? Poşol, sprosil, owa, dobilsya i vsё. Ty ço, ty o çom? Kakaýa pýat tysyç, maksimum dwesti let? Taryhymyz beş müňlik, 5000 ýyllyk. Ýeşe tam, ýesli sýadiş, buýuş guglit, da, Türkmenistanda 4005 ýyl mundan öň bizleriň ine prediklarymyzyň çölüň içinde gorody tapyldy. Ilýa Nýuman. Ты только что увидел мое видео с получасовым наз пол полчаса назад пришел уже. Назад пришел уже. Ты только что увидел мое видео с получа с получаса назад пришел уже. Merdan Aşyrow. Может, может и смотрел. Для материала, может, görendirin, если у вас канал есть. Сижу и думаю, как так можно не любить родину? Просто уже, просто ужас. Плюс людей Ужас, короче. Плюсы любой страны есть. Смотрите, я свою страну люблю. Как вас там? Просто А. Что, вот так обращаться? А, я вам вот так скажу. Я свою страну люблю, и мне просто больно и стыдно, так скажем, да, когда вот так, вот такие люди представляют наш народ вот в таком свете, да, что bütin kätde вот таком форме, да, перед другими национальностями, другими народами, да, вот такие люди подлизываются два-iki adama. Как бы без них Туркменистан жил, понимаешь? Вот это стыд. Вот это не любовь к своей родине. Это любовь как к диктаторам, вот таким zulum edip duran adamlara, понимаете? И я свою страну люблю. И мне смотреть на вот это все больно, понимаете? И надо говорить про это, чтобы люди знали, что так нельзя, чтобы понимали разницу. Düşünýäsiňizmi? Люди страдают. То. Как-то вот так. Так, почаще лайки читаем, читает. Почаще лайки читает. Спасибо. Да, читаю, обязательно читаю. И вместе с Адамом и Евой Бог прислал одного туркмена. И это Гурбангулы Бердымухамедов, да? Ой, блин. Я в Туркменистане живу. Да. Это Вы в Туркменистане живете. И siz комментарий пишете. Это тогда это плохо. Siziň üçin näme bolsa-da hökümet günäkär. Потому что hökümet. Понимаешь, как тебя там? МЧС, ты вот почему ты так написал? А кто виноват? Türkmenistanda aç Watan habarlaryny, aç любой habarlary, Türkmenistanyň mediasyny, любой bir Türkmenistanyň içinden çykyp oturan wideony gör, hemme zat Türkmenistan Berdimuhamedowyň tagallasy bilen, prezidentiň tagallasy bilen, Arkadagyň tagallasy bilen bolup oturan bolsa, значит, кто виноват? Вот sen maňa aýt, MCS, kim виноват? Kimi tutayyn? Hä? Ýoldan öte gidip oturan eşeği tutayynmy? Hä? Ýa seni tutayynmy sen виноват diýip? Şu halkyň halyna garasaňa. Şu halkyň halyna garasaňa, Türkmenistandan hemme gaçyp gidip oturan. Kim виноват? Kimiň tagallasy bilen edilip oturan Türkmenistanda? Кто у руля? Berdimuhamedov. Так что не надо мне здесь пургу гнать. Брат, спасибо за вчерашний выпуск про студентов. Хотел бы вас попросить, чтобы вы сделали прямой эфир и рассказали про студентов, про Абхазию. Эта статья тоже есть в Туркменюз. Да, я просто не вложился, да, вот, вот сейчас тоже уже. Я хочу 45 минут, 50 минут, но не получается, да. Больше часа уже очень долго получается. Да, я и про Абхазию тоже сделаю sandan-san. И, кстати, siz попросили, да, почитал, реально тоже там жуть пора. И, ова, сделал один эфир. Ты сейчас Считаешь свои считаешь считаешь свои комментарии, ты неправильно понимаешь. Ты когда говорил, я свои комментарии говор, говор, комментарии говорил, на твой вопрос отвечал. У нас просто и инет ты только сейчас знаешь. Там они комментарии писали. Короче, я тебя не понял, Мердан Аширов, я отвечаю. Клянусь, не понял. Кто где писал? Не понял, честно. Ашир, брат, aka, не знаю. Вопрос, как будет делить деньги Кирязов, Кяризов. Это у него спрашивайте, как будет делить Кяризов. Давайте я еще к этому, inşallah, вернусь. Кяризов именно 7 миллиард получен. Я обязательно вернусь и такой эфир сделаем. Только про это будет. Согласен с Мирданом. А, Мирдан, что написал, я не понял там. Честно, вот. Или меня неправильно прочитал. Ты сейчас читаешь свои комментарии. Ты неправильно понимаешь. Ты когда говорил, я свои комментарии говорил. На твой вопрос отвечал. У нас просто интернет, ты только сейчас зашел. Там они комментарии писали. Бля, может, я подуставший, опять не понял, бара. Где-то писали. Давайте дальше. Что за разборка тут? Разбираем Бердымухамедовых, alyp baryp syýasatyny. Когда экономика улучшится, мечтаем. Мечтать не вредно. Ну и, скажем так, мечта просто ничем не поможет. Надо двигаться, надо говорить, надо делать. Просто тупо мечтать edip otursaň, там и же останется в своих мечтах, блин. Sen dönüge bolan bolşuň näme? Özüňden gahryman ýasama. Блин. Тупой sen, MCS. Тупой, блин. Saňa näme diýeýin men o. Seýş Seýş. Вот правильно okadypman. Bara просто soň как бы угадываю näme ýazylanyny. Сеешь раздор и ненависть. Короче, сеешь раздор и ненависть. Хорош. Прекращать ты сам, сам-то хоть знаешь, до какого колена. Бля, братан, я раздор не сею. Я говорю по факту. То, что они, как они делают и как позорят. И это вы сеете пургу, блин. И не надо мне указывать, что мне делать. Очень meniň ответ im siziň kommentariýaňyzda. Salam. Salam Köneürgençden Алишер, ýagşymysan, удачи вам только вперед. Спасибо. Hüseýin, sag bol, брат. Türkmenistan täze paýtagty Mary Köne Merwdir. Bolubiledi. Вроде бы şonda diýýän. Не знаю, не буду утверждать. О, классик. Может, şonda diýýän, не знаю. Спасибо, братан, очень большое спасибо тебе. Аширов, благодарю, брат. Вот спасибо. Не знаю, вот sizler какие-то хотя бы теплые слова, да, и мне как бальзам на душу. Nämäň paýtagty? Nämäň paýtagtymy? Nämäň paýtagty? Çarjowam bolubilätdi, Maryam bolubilädi, Taşauzam bolubilädi, Balkanam bolubilädi. A näme üçin tok Aşgabat bolmaly, ýa ne ponýal. Tursiýada hem Istanbuldy, Ankara ötürdiler. Taze gelen hökmet может i halk rişit etse, eger-de dostoýny hökmet gelse, может i üýtgidi. Tak что не надо. Работа есть, дышать не дают насчет работы. Работы не будет, потому что bu hökmet она тупая и все, понимаете, iş ýerleri açyp bilmediler. Они умеют только воровать. 33 ýyldyr göre gelip otyrmyz hemmämiz. Какая сторона в мире для вас пример для подражания? Дубай. Дубай. Население bizleriň halkymyz katastrofiçeski az, topraklarymyz köp, ýeralty baýlygymyz köp. Men haçu kak Dubai. Vsё. Vot eto moýo mneniýe. Haçu kak Dubai. E ço, men ne imeýu prawo çto li? A? Ili hatýa by kak w Gollandiýi, ili že w Şweýsariýi. Ponimaýeş? Sosialnyý bar-a, sosialnyý paketi meniň polny bolsun. Beçelerime hem bolsun. Ponimaýeş? Allah korusun, Türkmenistana bir ýerden howp abananda bar-a, Bile meniň, meniň, maňa bir zat bolsa hem arkamda hökmedim bar meniň, meniň döwletim bar däp bar-a, korkmadan lýuboý oba okuň tekine girip atyşyp lýuboý biçagyň tekine girin. Ponimaýeş? Şoň üçin ýa haçu dostoýny žit. Dostoýny ne tolko men dä men türkmen halkym ştob dostoýny ýaşasyn. Kak to wot tak. Meniň menden bolan beçelerim meniň watanymy söýsünler. Watany üçin janyny bersinler. Ponimaýeş? No watan şoňa görä watan bolsun da. E, hökümet hökümet gelsin, prawilnyý hökümet bolsun. Ştoby wpred şunaka diktatura döne gelmäli. Kakuýu ty auditoriýu raşit raş na kakuýu na kakuýu ty auditoriýu raşşitany twoýi widosy na türkmenskuýu auditoriýu uzbekskuýu ili ruskuýu gowori çisto na odnom ýazyke iz ýazykow a to ty wsýo smeşiwaýeş bratan meniň şunaka men şunaka adam men dile baý adam Ponimaýeş? Men özbekçe hem düşünemen. Köp geple bilmen, no düşünemen. Türkmençem bar, özbekçem, e, türkçem bar, orusçam bar, az-maz özbekçe hem bar blin. O geplemem bilemen. Takže o kazakça hem düşünemen. Az-maz geplemem bilemen. Men dile baý, bratan. W çom problema? Men ýedi ýyldyr Tursiýada, ýedinji ýyla gitdim. Men assimilirowats etdim o. Ponimaýeş? Ýedi ýyl eto ne malyý srok o. Trudobirjada oçura aldylar iş ýok karynda karaşanyňdan peýda ýok. Karaşmaga gerek ýok hekimlere gidiňler neme üçin iş ýok dep. Ty na što Ty na što govoriš u menýa zadержка zdes zadерживается zadержка zdes zadерживается ýa iz za etogo zdes çerez pýat deset pýat minut ýa zdes tebe goworýu s zadержкой ýa iz iz-za etogo prawil nepravilno ty çitaýeş. Wsё ýa ponýal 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 aka. Wsё Aşyrow ponýal ýa. Sen entäp ýören ýeriňde doly problema adam ilki doglan ýerini satmaly däl satgyn. Dogrulary aýtmak sizler gurbanasosyklar gurbanasosyklar serdarasosyklar sizler üçin patriotizm Kelläňe tahýa telpegi geýip, silkme telpegi geýip, Arkadaga şohrat demek eti patriotizm disler. Watansöýerlik disler. Sizler watan nimeligini bilmisler-ow. Dogrulary aýtmak. Halkyň razwiwasiýa etmesi üçin göreşmek. Adamyň haky üçin göreşmek. Beçeleriň buduşysyny oýlamak. Ýagşy döwlet kurmak üçin göreşmek, vot eto patriotizm. Düşündiňizmi? Hawa. Gurbanasosiki bilen. Beýni ýykama, beýni ýykama. Beýniň neme seniň, nime men Beçemi sen beýniňi ýykap, ýa ne mogu ponýat bara beýni ýykama. Bar bolsa beýniň hawa oturasaň adekwatnyý kommentariý ýazasaň, soraň bolsa soraňy ýazasaň, если не soglasен ony ýazasaň, ponimaýeş, beýni ýykama. Bir zatlar aýtjakdym amma neýse. Sen türkmen türkmenmisiň? Türkmen men. Samaya bolşaya problema türkmenistancew eto otsuствие solidarnosti i i splaç splaçennosti u naroda. Stoit tolko wsem splotitsa i načat trebovat svoi prava Türkmenistan načnýot procwetat. Polnostýu soglasen. Seniň diliňe düşünem ýok. Bu siziň problemaňyz nipşe dil. Men türkmen türkmençe gepletman. Требовать свои права на требовать свои права это не преступление. Вот эти gurbanasosикler aýtmaly uzady. Чтоб они поняли da. Sen gowy zatlary görmän diňe minus diýýäňmi kim gaçýar. Sen boş hökmat moşennikleriň kollydy. Kolyda. Kolida. Kollydy. Kstati, erte очень, просто очень бомбический efir bolady. Всех жду. Всех жду. Hawa, может даже и anons edemen, inşallah. Erte бомбический efir bolady. Будем смеяться, будем говорить, будем просто bara, блин, это будет весело. Hormatly watandaşlar, всех жду. Алишер, вчера прозвучал, что нас прогнали из трех школ Туркмении. Вы понимаете, это не ваша профессия. Sag А, кстати, я men aýdaýyn hazir. Da, men 9 klass okadym. Это Niýazow wagtynda 3 şkolda okadym. 25, 29, 29, 25, 33. В трех школах выгоняли меня с этой школы на эту, с той на эту. И mana garaňlar, sizler hiç kanday diskriminировать edip bilmeýsizler, понимаете? Я знаю, это кто. Это я стол Какамурат Хыдыров bara. Вот, вот он, вот он маленький такой мышонок bara. Просто, бля, kiçginäni göti bilen хочет где-то насрать и просто bulaşdyrma. Да, таких, как ты, я видал, bar, отвечаю, я 100% уверен, это левый akkauntdan geldi. Какамурат Хыдыр, потому что şonuň efirinde вот этот разговор был. И я постоянно говорю, мне не стыдно. Hawa. Hormatly izleýjiler, hormatly подписчиклар, я такой, какой есть. Düşündiňiz, да? И я под кого-то не буду подстраиваться. Hawa. Любите, жалуйте такого, как вот на данный момент men. Буду лучше, не буду хуже. Будем расти вместе. Düşündiňiz, да? Hawa. Да, sizler çeki düzen berip bilesizler, или же какие-то, как это называется, замечания da bilesizler. Будем исправлять, иншаллах. Так. Watan habarlary вышло сегодня. Может включить. Все посмотрим. Watan habarlary wyşla сегодня. Может, может включить, включите. Не, давайте, Sandan san, давайте, сегодня уже bir ýarym sagatdan bäri sижу и suwumam gutardy ýanymda. И вроде бы beçelerem ýatdylar. Hawa, aýdyp beräýdä. Nime? Istanbul Kadıköy Gaminiň ýanynda gel. Не понял. Я через раз разговаривал. Понял я. А, Ашир. Аширов. Вапурun karşısına gel. А, Аширов, я понял. Имеешь право, спасибо. О, столько комментариев, блин. Ого, где ты там внизу был, блин? А. Короче, спасибо sizlere. И спасибо то, что поддерживаете. 25 лайков. Вчера было 19, bu gün уже 25. Благодарю. Her gün будем активнее. Men sizler bilen güýç. Sizler, sizleriň sesiňiz bolmagyň ugrunda men и просто eger-de sizler поддерживать etmese, sizler поддерживать etseňizler hökümet bu laýklary hem göredi, ну, в смысле, sanyny göredi-de и будет знать то, что реально adamlar поддерживают тех людей, те, которые говорят правду, да, и свои мысли. Так что şu güne hawa, şu günlük bu kadar. Спасибо sizlere gelenleriňiz üçin. Özüňize ýagşy garaňlar. Erte efirde görüşinçek. Пока-пока.